Salam eýlek mehriban adamlar. Öýlerimize agda berligi, ýurdumda güllä gahryman arkadağımyda, arkadaly gahryman terdarmyda, jan talaw tüý türümizden arzular. Türkmen owazy teleýenim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlmak ödürlenýän Döwrüň owazy adly gepleşigimiziň täze sany başlaýar. Döwrüň owazy insanlaryň kalp mukamy. O mukamda rahatlyk bar, ösüş bar, şeýlede ediz watanymyzda bolan uly buýsanç bar. Atuda vatanymyzda gahryman arkadağymyz, arkadaly gahryman terdarmyz türkmen medeniýetine sungatly ul üns berýär. Şoň netijesinde de bugünkü medeniýet sungat işgärleriniň döredýän her bir eteri kämillik derejesine ýetip ol ýöreklerden yer alýar. Özüniň owadan owazy bilen, täze aýdymlary bilen ilgimiziň söýgüsüňizden ýa ýene bir dinan aýdymçymyz bugünkü töhfetleşige çağırdyk. Ol biziň Bekirli aydımçılarımdan biri Aycemal Cumaniyaz. Aycemal, hoş gördük sizi gepleşimizde. Biz şeýle parahat ýurtda ýaşaýar, asuda watanda täze eterler döredip bilim halkynda ýetirip bilýän. Gahryman arkadağymyz, arkadaly gahryman terdarmyz türkmen medeniýetini sungatyny bugünkü bütün dünýäde dabaranyndyryp berdi. Munyň özi aydymçylar üçin uly bagt, çünki aydymçylarymyň döredýän her bir eterine bir ýurdumyň ötüşlerini görüp bilýär. Ilki bilen gepleşigimiň başyna, söhbetleşigimiň başyna bir kalbyňyzdaky buýsançly gurulmaňy iýleşdirmeye ýetirip başladyk. Awa sağ olun bunça ilki bilen şu gepleşiňizde çağıranyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýan. Mehriban arkadağymyzyň, arkadagly gahryman serdarmyzyň saýasynda ýurdumyz bedew ady bilen öňe barýar. Bizim döwrümizin waspitçylary hökmünde şeýle owadan asuda ýurtda ýaşaýanlygymyza, öz aýdymlarymyz, eserlerimiz bilen halkymyza lezzet berip bilýänligimize özümizi diýsem bagtly saýas. Näme özümiziň täze aýdymlarymyz bilen ýurdumyzyň toýdur bayramlaryna goşandymyz üçin özümizi diýsem bagtly saýas. Hawa günçe menem şuň siziň gepleşiňizde owadan aýdymlarymı getirdim, täze aýdymlarymyzam getirdim halkymyz bilen. Şu gepleşiňiziň üstü bilen dem paýlaşarys. Bizi şeýle owadan asuda ýurtda ýaşadýan mehriban arkadağymyza, arkadaly gahryman serdarymyza tüýsüregimden sağ bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sağ bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn, belent başlary aman bolsun. Sağ olun Aycemal, arzuwlaryňyz hatly bolsunlar. Dogrudan da bugünkü her bir medeniýet sungat işgäriniň kalbynda şeýle bir alkyşly sözler bar. Onu dinleýänmizde biz şu asuda watanyň raýatlarynda buýsanýar. Çünki biz şeýle bir arasy howada, pek atmanyň goýnunda, aýdym tablary bilen bilelikde öz nesilleriminden bagtýarlaryny görüp, batly gadamlar bilen öňe barýar. Adından belli bolşýaly gepleşigimiz Döwrüň owazy diýip atlandyrylýar. Döwrümiziň owazyna tit goşup bilýän aýdymçylarymyz ýürüjek töhfetleşige çağırýar. Anhany şuňky günde siziň bir ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzyň täsirini biz halk köpçüligine şeýle owadan ýerde bir baglyk ýerde şu meýdanyna bir arasy howada ýetirmek makul bildik. Siz gepleşigimizde nähili aýdymlar getirdiňiz? Ilki bilen şonu aýtsaňyz we tomuşaçylarymyz üçin gyzykdyr. Hawa sağ olun günçe mehriban arkadağymyzyň, arkadaly gahryman serdarymyzyň saýasynda biziň aýdym saza, milliligimize uly sarpa goýulýar. Esasanam biziň zenanlarymyza aýratyn sarpa goýulýar. Bizim menem türkmen zenan hökmünde şeýle buýsanýas özümiziň owadan egneşiklerimiz, milli şaýseplerimiz biziň islenlik ýurtda uly höwes bilen seredilýän şaýseplerimize, gelinlerimiziň kürtelerine dakynýan zatlarymyza. Siziň şu gepleşiňizde häzir eje barada aýdymlar biziň iň bir mukaddes zatlarymyza deňelýän ene ýaly mukaddeslik ýokda. Eje barada aýdymlarynyň ýurdumyzyň gözelliklerini wasp edýän aýdymlar, söýüp aýdymlary sowgat getirdim.
Onu ilki bilen bitidin ece hakkında aydımıda tomuşaçlarını yetirelim. Şeyle var, şahatlık, şoğun bilen şolaydım yerine yetiriyanlar. Mehvan vatandaşlar, eceler bizim dünyamızın diregi, eceler bizim ömrümüzün bedegi, öylermizin bedegi, toylarmızın bedegi. Şoň üçin gepleşimizin ilkinci aydymam, ecelerimizi vasfediyen aydym yanlanar, olaydymam bizim gepleşimizin ihtimali Aycemal Jumalyaz ve yürütüsü için yerine yetiriyar, dinleyen dincanım. Bulaydym mehriban käbelerimize bagşlanýar. Ecetan oynan bugün toyumda, Teňbegençiňi görüp öýümde. Desse gül ýygyp, hemmesin sede berip, Ezledip tans oýnaryň toyumda. Ey desse gül ýygyp, hemmesin sede berip, Ezledip oýnan bugün toyumda. Ecetan oynan bugün toyumda, Teňbegençiňi görüp öýümde. Desse gül ýygyp, hemmesin sede berip, Ezledip tans oýnaryň toyumda. Ey desse gül ýygyp, hemmesin sede berip, Ezledip oýnan bugün toyumda. Ejem, berde şupa sözleriňizi ejem, mehri dolu gözleriňizi ejem, nurlu ýüzleriňizi ejem, canım ejem. Ejem, berde şupa sözleriňizi ejem, mehri dolu gözleriňizi ejem, nurlu ýüzleriňizi ejem, canım ejem. Tüzleri ballı şeker ecemcan, elmidam gülüp bakar ecemcan. Barlığın balam dedi, taşıma kalam dedi, Tiryalı mehriban yok ecemcan. Ey barlığın balam dedi, taşıma kalam dedi, Tiryalı mehriban yok ecemcan. Ecem, berde şupa sözleriňizi ejem, mehri dolu gözleriňizi ejem, nurlu ýüzleriňizi ejem, canım ejem. Ejem, berde şupa sözleriňizi ejem, mehri dolu gözleriňizi ejem, nurlu ýüzleriňizi ejem, canım ejem. Ejem, berde şupa sözleriňizi ejem, mehri dolu gözleriňizi ejem, nurlu ýüzleriňizi ejem, canım ejem. Mehriban adamlar, gepleşimiz dowam edýär. Aycemal, ece hakkında, mehriban kıblalarımız hakkında näçe söhbet etsen edip oturmaly. Çünki her bir insanyň durmuşunda ece kakam tutýan orny diýsem oly. Şol bir sany ene atan arzuwy öz perzendiniň bagtly bolmagy. Indi türkmen toýlar tutulýar. Häzirki wagtda ol toýlaryň şeýle bir uldan dabaralanmagy etlenmek adam haýrany goýar. Aýdym çokmunda iyileşlemeden bir näçeden bag toýlaryň şaýady bolýaňyr. Döwlet derejesinde geçirilýän dabaralara gatnaşýaňyr. Ece kaka diýileni hukman suratda bilen çağlamadan gödäňde janlanýar, bilýär, sizin gaýdym, oglum diýen ýaly bir näçe aýdymlaryňyz bar. Ol durmuş temalarda ýazylan. Gaýdym diýip öz balasyny, öz gaýdyny durmuşa atarýan, durmuş ýoluna aqpata bir ugradýan eceňiň bir dilinden şeýle bir tenaly sözler arkaly beýan edilýän bir aýdymaz bar. Şol aýdym hakynda söhbet etdik. Ine her bir gaýdy maşgala, kişi maşgalasa, onuň bir täze aýdym döretdik.
şu eneň adından öz gyzyna arzuwy. Ilkinjigedek sizin gepleşiňize getirdik. Şol aýdymyň sözlerine diýsem bir many settirler bar. Bir eneň öz balasyna edýän arzuwy şony goşgyňyz bilen beýan edilen bizem ony aýdyma geçirdik. Sizin gepleşiňize ilkinjigedek ýanlanýar. Bolýan Aýdymal, gepleşigimizi gyzymatly aýdym bilen dowam edelim. Mehriban tamaşaçylar baha beriň aýdym ilkinji safar ýaýlymda ýanlanýar. Bu aýdym mehriban käbilerimiziň öz gyz balalaryna edýän arzuwy bilen baglanşykly. Gyzym sen bagyt toyum, taşyňda joralaryň, ýyladyp baran öýüň, mehrine çoýgun gyzym. Geçýänler gyzlyk döwrüm, gelýänler täze öwrüm, wepaly bolup döwrüm, sapasyn görgün gyzym. Gyzym gyzym jan gyzym, baran ýeriň öýüňdir, gaýyn boljak eneňdir, şonu berk bilgen gyzym. Gyzym gyzym jan gyzym, baran ýeriň öýüňdir, gaýyn boljak eneňdir, şonu berk bilgen gyzym. Sen şat bolsaň bizem şat, der kar derler başga zat. Emen sana halal süt, eneden bolup gyzym. Aýlanypdyr iýdiňa, garatdyrman ýoluňa, ejem diýen sözüňe, garaşýanmydam gyzym. Gyzym gyzym jan gyzym, baran ýeriň öýüňdir, gaýyn boljak eneňdir, şonu berk bilgen gyzym. Gyzym gyzym jan gyzym, baran ýeriň öýüňdir, gaýyn boljak eneňdir, şonu berk bilgen gyzym. Eri vatandaşlar gepleşime dowam edýär. Aýdymal, anha häzirki wagtda sadanda ýigitler bilen gatnaşmagymda şuňky günde şeýle bir açyk howada, tebigatyň gözellikleri bilen aýdymlar tardaşyp şeýle bir ýüreklerde ol orun alýar. Esasanen biz bilýär siziň döreçiligiňizde malaýym bir petdaý bilen aýdylýan aýdymlara ol orun berilýär. Bir neçe söýgü aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Ol mukaddes söýgüde beýan edilýän sözler, feterler etlenmek adamyň bir durmuşynda bolup geçýän wakalar bilen bagly. Şu aýdymlary döretmäge size näme ilham berýär? Gow sora berdim. Adam esasen mene sunuga da adamsy bir zatdan lezzet alýan qadiýan. Menem bagtly maşgalam bar, 2 sancak ogul perzendim bar. Näme biziň çağaçyklarymyzyň okamak üçin owadan ýurdumyzda şu arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda gowy şertler döredilen çağaçyklarymyz ak mekteplerde owadan çağalar baglaryna okap bilim alýarlar, terbiýelenýärler. Bizem muňa diýsem begenýän özüm ýaş ene hökmünde en bagtly insan hasap edýän özüme söýgü aýdymlaryny dinlemegi adamlar hasem gowurýarlar, gulaga da ýakynly bolýar. Menem şoň üçin esasy söýgü aýdymlaryna, mulaýym aýdymlara ýykkan etýän. Sağ olun Aýdymal, sözümiz gowy bolmady ýaly. Siziň bir mulaýymlyk bilen pesaýlyk bilen ýerine ýetirýän söýgü aýdymlaryňyzy ýerleşmede ýetirelim. Söhbetimiz dowam eder. Mehriban vatandaşlar, söýgü insan dünýäsiniň bedegidir.
Odan yurdumuzda sizin her biriňizin söýüp hem söýülip ýaşamaňyz we tüýtlerimizden ardolap gepleşimiň şu gedek mehmany Zehirli Zenan Aydymçymyz Ajymal Jumalyazwan ýerine ýetirmegine bir näçe söýüp aýdymlaryny eşitdirýär. Oý bu ýanglanjak aýdymlar siziň teşne kalplaryňyza ruhy lezzet bersin. Aşkımın manına bile yüzeli evidim. Aylı gece gözlerim küysedim, mayıl bolup mehrine sinsedim. Yad eyleyip yanıma gelsedim söyönüm. Senin adın yüreğimin törüne yazarım. Sevgin ovadını senle duyuyorum. Kaytalap kaytalap söyleyen diyerin edidim. Zanım otlara salan sadıma, bağıtım bolup gelsene yanıma. Sevgi sadın çalalı gel bile söyönüm. Zanım benim söyön yüreğim senden özgü küysemez. Yanımda bol hemişe nurana geceler. Umut bilen karaya yoluma bu dideler. Canım sevginin elemine aylanalı biz bile. Düşümde huşumda hıyalımda sendine. Asmana yıllar bahşeday sen bana. Teyle deli ovadan güllere, bağıtlı bolup dolulu dillere. Yüreğim diyerdine sendine edidim. Nurlu keşfim yatlap alyan demim. Sonra için aylı gecelerim. Aydalı sevgimizin aydımın edidim. Senin adın yüreğimin törüne yazarım. Sevgin ovadını senle duyuyorum. Kaytalap kaytalap söyleyen diyerin edidim. Canım otlara salan sadıma, bağıtım bolup gelsene yanıma. Sevgi sadın çalalı gel bile söyönüm. Canım benim söyön yüreğim senden özgü küysemez. Yanımda bol hemişe nurana geceler. Umut bilen karaya yoluna bu dideler. Canım sevginin elemine aylanalı biz bile. Düşümde huşumda hıyalımda sendine. Asmana yıllar bahşeday sen bana. Arzularım aydımım sen olmasan yanımda. Bilmen yolun aydımın
Mehman adamlar gepleşime devam edýär. Aýjamal ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Anhamyly aýmlyk bilen bir pesaýlyk bilen ýerine ýetirilýän aýdymlara halk köpçüligine ýetirdik. Indi biziň halkymyzyň bir gowy görüp söýüp dinleýän aýdymlary bar, olaram halk aýdymlar. Halk aýdymlar hakynda görüň edeninde halkyň bir hakyky durmuşyndan söz etýän ol aýdymlar esasen bir ýaşylarmy tarapyndan hakim bir islew bilen dinlenýän aýdymlar toý bayramlara barlanady. Indi siz halk aýdymlary ýerine ýetirýän esasen bir destanlardan ýa bolmasa da bir halipalamynyň ýerine ýetiren aýdymlarna da has ol üns berýär. Şular barada da belläp geçdi. Hawa Türkmen milli halk aýdymlaryny ýerine ýetirmäge men gowy berýän. Toýdur bayramlarda köp islew bildirilýän aýdymlar da halkyň ýüregine siňen aýdymlar. Siziň emine gepleşiňizde de halk aýdymlarym getirdik. Desanlardan aýdymlardan getirdim. Häzir mümkin bolsa ýerine ýetirip beres. Ýene de şu halk aýdymlary barada öz pikirimi aýtsam, biziň aňyrdan gelýän milli halk aýdymlarymyz halkymyzyň ýüreklerine siňen halk aýdymlar ýerine ýetirmegem bu gaty jogapkärçiligi talap edýär diýip aýdasym gelýär. Sebäbi her welaýatyň öz ýoly bar. Bizde de Mar welaýatynda Salar Sarık ýoly diýip bir inmir süýçi hasaplanýan ýollaryň birinde halk aýdymlary. Her welaýatyň öz boluşy bir ýoly bolýar. Menem häzir siziň gepleşiňizde şa Mar welaýatynyň Salar Sarık ýolumyzdan halk aýdym getirdim ýagny. Şahsenem Marip desandan Tünü derya senden garip geçdimi diýip bir süýji aýdymlarynyň biri. Mümkin bolýar. Hawa ýerine ýetirip berýän. Bolýar. Mehman tamaşaçylar gepleşmede Şahenem garip desandan Tünü derya senden garip geçdimi atly aýdymy gepleşiginiň mehmany Aýjamal Jumanyaz we ýerine ýetirýär dinleýän mehmanlar.
Mehriban vatandaşlar gepleşime devam edýär. Edil häzirki wagtda aýdyman nähili aýdymlamasynda işleýän şu günlerde. Häzirki wagtda näme söýgü aýdymlaryny durmuş temada aýdymlaryny işläp ber. Esasy näme aýdymçylar, bagşylar bir halkyň gözündäki adamlar da şoň üçin biz öz milli eşiklerimiz bilen, öz aýdymlarymyz bilen häzirki wagtda mene özüm esasen şu milli halk aýdymlarymyzy täzeçe öwüşgün berip, döwre wagtlaşdyryp ýerine ýetirmegi özüm maksat edinýän nesip bolsa halkymyza ýetirersin. Sağ olun, biz ol aýdymlara sabırsyzlykla garaşýar, çünki her bir aýdymçynyň dörejiligindäki aýdymlar halkymyzyň bir armatyny ýetirýän aýdymlar, biziň iýleşmede ruhy lezzet berýän aýdymlar. Şoň üçin aýdymlaryň bir gowruny kän bolmagyny arzu edýär. Aýjyman ilha dürli temada aýdylýan aýdymlar hakynda gurrun etýärse, esasany bir adam öz doglan ýerini kän ýaşlaýar durmuşda. Özünün durmuşunda bolup geçýän wakalar bilen bagly aýdymlary ýüregine has golay kabul etýär. Çünki aýdym ýaňdan başlanyp, aýdym bir sözleri eşdeninde adam şol sözleri öz ykbaly bilen baglaşdyrýar. Etlenlik adamam owam atly aýdymlara has ünit berýär. Çünki o bu durmuşynyň şeýle bir gyzykly fursatlary bar. Häzirki wagtda gahrman arkadaly gahrman terdarmydyň owa ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak maksady bilen gurýan owadan binalarynam teýmemaga göz gerer. Indi türkmen edebiýatyna mahsus bolan, aýdym tasynyna mahsus bolanam owadan aýdymlar bar, owam bilen baglanşykly ýa-da adamyň çağlyk döwrü bilen baglanşykly. Şeýle aýdymlaram mümkin bolsa gepleşmede ýerine ýetip berdiňiz, ilki haýta aýdym şu hakda gurunetdi. Awa, dogrudanam diýişiň ýaly gahrman arkadaly gahrman terdarmyzyň saýasynda biziň owalarymyza hem gözellik çaýylda hemme mümkinçilikler dörediler. Menem özüm owada önüp ösemsem näme dogduk depem diýilýär. Gepleşiňizde eziz owam, owadan sen owadan ýen aýdymam getirdik, nesip bolsa häzir halk köpçiligine ýetirers.
Mehman adamlar bir gepleşime devam edýär. Şu gün köňüne biz ulguý sönçülen belläp bilýär. Gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman terdarymyz medeniýet tutunugy dünýä ýaýa. Ýagny halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynda biziň medeniýet sunugy satlamaz dünýäň bir näçe ýurtlaryny dörejilik taparlaryny diýerler. Ýa bolmasada ata watanymyzda halkara derejesine geçirilýän bayramçylyk dawaralaram uly germe eýe bolýar şeýledikde her bir aýdymçyň bir dörejiliğine aýratyn ol täsir edýär. Indi ýurdumyzda bolup geçýän taryhy wakalar, halkara derejesine geçirilýän çäreler ýa bolmasada daşary ýurtlary dörejilik taparlary siziň dörejiligiňizde näke täsir edýär häzirki wagtda? Yurt başdanymyzyň saýasynda biziň daşary döwletleri, aýdymçylarymyz, bagçylarymyz, sananlarymyz gidip şo ýerlerde konsert berip çykyş edýär. Olaň aýdymçylar gelip bizde çykyş edip biziň ýurdumyzyň bir iň bir gözel künçeklarynyň biri bolan Awaza milli siýahatçylyk zolumyz biziň taryha girdi. Iň owadan ýer şu ýerde çykyş edýärler. Gözelliklerimizi görüp olar hayran alýarlar da bizim muňa diýsem begenýäs, buýsanýas. Biziň hem şo daşary ýurtlarda, daşary döwletler, dostlaganlyk ýurtlarymyzda çykyş bilýänligimize özümizi şeýle bagtly saýas. Olar biziň milli egneşiklerimizi görüp hayran alýarlar. Bir hile uly bir duýguny oýarýar da biziň egneşiklerimiz hem türkmen milli libaslarymyz bir hile adamlaryň aňyna galýar. Bize muňa diýsem begenýäs. Onuň dürli şo ýurtlaryň dillerini, bir näçe dillerden aýdymlar öwrenip bers, nesip bolsa olaram halkymyza ýetirers. Bizi şeýle asuda ýurtda, owadan ýurtda ýaşadýan öz aýdymlarymyz bilen halkymyzy begendirmäge uly şertler döredip berýän, owadan sahnalarda çykyş etmäge şeýle mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza tüýsüregimden sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sag bolsun, tutgan, tutjak tutumly işler elmydama rowaj alsyn, belent başlary aman bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Sağ olun Aciman. Ardoğlu'nun hatır olsun. Bizden Ardoğlu'na hoşlayat. Anka şun konu gepleşimizde bir tadanda yiğitlerle bilelikde bir neçe aydımlar yerine yetirip berdiňiz. Owadan tetiniň madama şeýle göterilipleri vasp edip dursun. Gahrman arkadaşly gahrman terdarlygyň gaýetinde siziň her bir döredýän eseriňiz biziň iýleşlemeden, siziň müştaklarymyzdan kalyna barsyň şolaryň söýgüsine gadamak. Meni kiýetin. Sağ olun gepleşimizde gelen gurrunlarymyz üçin, yerine yetirip beren aýdymlarymyz üçin. Sağ olun. Mehman vatandaşlar, anka şun kuvunlu biz gepleşimizin şeýdeki mehmany, zekini denan aýdymçymyz Aýjymal Jumalýazowaň yerine ýetirmegindäki bir näçe aýdymlar size ýetirdik. Şeýle-de şol aýdymlar bilen bagly söhbetli görnüşlerimizi size eşitdirdik. Birin gepleşimiz adakany mehman tamaşaçylar size ruhly lezzet beren bolsa birin gepleşimizden biziň dörejilik toparymydan çeken dähme bilen ýerine düşdi boldy. Mehman vatandaşlar, biz ýene bir ýola türkmen medeniýetine, sunugatyna uly üns berýän biziň halkymyzy bagty geljege tary öňalp barýan gahrman arkadaşly gahrman terdarymynyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzuwlaýar. Elmydama ýurdumyzda aýdymdyr sadan seti ýanglanyp dursun, ýaşyl togamazy parahatlaryň şany hökmünde belende parlasyn. Şeýle ýaşy arzuwlary biziň her biriňizde ýollap, mehman vatandaşlar siziň bilen hoşlaşýar, gepleşiklerimizden innikdanlarynı çeni hoş sag bolun.